Küşt oyunu adamzadyň oýlap tapan iň çalışyrymly oyunydyr. Küştdäki göçüm kombinasiýalarynyň sany älimdäki ýyldızlaryň sanyndan köp aýdylýar. Öwrenmesi aňsat bolsa da, ussatlaşmak üçin ýyllap taýarlanmak we türgenleşmek gerek. Gelin onda alymlaryň oyunynyň haçan we kimiň oýlap tapandygyny öwrenmek üçin taryhda syýahada çykalyň. Küşt oyunynyň döreşi gadymy döwürlere dayanýar. Häzirkilerden has tapawutlanýan görnüşdäki ilkinji küşt oyuny 6-njy asyrda Hindistanda oýlanyp tapyldy. Gysgaça hekaýasy bolsa şeýledir. Gadym wagtlarda bir raja bar eken. Ol söweşmegi we ýeňiş kazanmagy şeýle gowy görýän eken we bu sebäpden durmadan goňşy döwletler bilen söweş edýän eken. Ýöne rajanyň halky söweşlerden bitap bolupdyr. Şadyanlyk we baht ýerine gamgussa gurşap alypdyr. Ahir soň halkyň öňde gelenleri rajanyň huzuruna çykyp dertlerini padşahlaryna arz edipdir. Raja halkyny diňläpdir we oýa batypdyr. Meniň tebigatym söweşmek. Men söweşmesem özüme zulm ederim. Halkym bolsa parakatçylyk isleýär. Men näme etmeli? Ahir soň kellesine bir pikir gelipdir. Halkyň içinde bir sylanýan adam bar eken. Hemme adam oňa hormat goýar eken. Padşa da, eger men bu meseleni oňa ýyksam, onda men hiç kim günakarlap bilmez. Söweş bolsa da muny ol adam maňa aýtdy diýerin. Günäsi onuň boýnuna bolar diýip, ol adamy ýanyna çagyrýar. Adama meseleni düşündirýär. Adam bir näçe wagt pikirlenýär we bir oýun oýlap tapýar we rajanyň huzuruna barýar. Padşahym, siz söweşmegi halaýaňyz. Menem size söweşi getirdim diýär. Ve tapan oyununu tanıtmaya başlayar. Ine, bu sizin piyada oşunlarınız. Bu atlı ve bu olsa pilli oşununuz. Bular olsa siz ve sizin veziriniz. Bu ikisi köşkünüz. Karşıdaşınızda da sizinki alık oşun var. Söweşip ýeňmek sizin akıl ve zehin güýjüňize bağlı diýer. Raja bu oyunu şeýle halaýar ve ol adama menden näme isteseň dile, hökman ýerine getirerin diýer. Adam bolsa maňa taýtadaky birinji öýjük üçin 1 kilo buğday berin. Mundan soňky her öýjükde bolsa onuň 2 hissesini berin diýer. Raja bolsa, seni akylly adam öýdüpdim, seni samsyk ekeniň. Şonça zat bar wagty sen menden bir gysym buğday dilediň diýer. Nökerlerine bolsa, bu adama beriljek buğday hasaplaň we bir däne-de köpen bermäň diýip buyurýar. Görülüp otursa adamyň soran buğdayı milliardlarça tonna barabar bolýar. Raja ömrü boýunça buğday toplasa, ýene-de adama karzyny üzüp bilmejekdigine gözü ýetirilýär. Şol wagtlar bu oýuna küşt ýerine çaturanga diýilýärdi. Çaturanga küştüň atasy diýip hasaplanýar. 4 kişi tarapyndan oýnalýan oýundaky daşlaryň döwrebap küştdäkiler bilen meňzeş göçümleri we şekilleri bolupdyr. Hindistandan İran ýylyna gelip eten çaturanga oyunu Pers imperiýasynda has hem kämilleşipdir. Häzirki ulanylan şah, mat, vezir, pil, at ýaly, atlar we 2 kişi tarapyndan oýnalýan görnüşi parslaryň oýuna ýetgeşmeler getirmegi bilen goşulýar. 13-nji asyrda küşt Ýewropa materiýine gelip ýetýär. Döwrebap küşt kanunlaryny biri bolan piýada taýtadaky soňky hatara çenli baryp vezir bolma düzgüni İspaniýada goşulypdyr. Beýleki bir näçe kanunlar bolsa Italiýalılar tarapyndan getirilipdir. Bu sebäpden küşti oýlap tapyjylaryň hataryna İspaniýa we Italiýany goşsak ýalňyş bolmaz. Çalışyrymly, zehin we akyl kämilleşdirýän küşt oyunynyň şeýle meşhur bolmagynyň esasy sebäbi bolsa 7 ýaşdan 70 ýaşa hemmelerin oýnap bilýän oyunu bolmasydyr. Eger sizem küşt oyunu bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onda size Queen's Gambit serialyny görmegi maslahat berýän. Bu serial size küşti oýnap öwrenmek üçin has hem ilham berer.